Ermenistanın paytaxtı Yerevanda yüzlerce biznesmen 1 fevraldan güýje girýän täze salgyt şertlerine garşy protest geçirmegini dowam edýär. Täze reformalar kiçi we orta biznesiň tölemeli salgytlaryny peteldiýär. Emma telekeçiler munyň netijesinde has köp dokumentasiýa doldurmaly boljakdyklaryny aýdýarlar. Ermenistanyň premier ministri Hovik Abramyan toplanan adamlara yüzlenip äkli resminamalary doldurup bilmeýän telekeçilere häzirki salgyt kanunynyň üýtkewsiz saklanjakdygyny söz berdi. Gürjistanyň milli pul birligi lari dollara göre pete gaçmagyny dowam etdi. Soňky 2 aýyň içinde lari dollara göre 17% hümmetini yitirdi. Soňky özgörüşliklere reaksiýa bildirip ýurdun Merkezi Bankynyň başlygy Georgi Kadagidze häzirki dören ýagdaýlary saklamak üçin özüniň maliýe siýasatyna täzeden seretjekdigini ma'lum etdi. Gürjistanyň pul birliginiň hümmetsizlenmegi, Rus rublynyň pete gaçmagy we Ukrainadaky krizis bilen bagly. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky Peşawar şäherinde Khyber sebitinden göçürilen adamlar protest geçirip öz öýlerine dolanmak üçin hökümetiň ýardam bermegini soradylar. Şu hepde Pakistanyň resmiýetleri Khyber etrawynyň söwüşçilerden arasalananlygyny şeýlede sebitden göçürilen adamlaryň ýyzlaryna dolanyp biljekdiklerini ma'lum etdiler. Emma protestçiler öz öýleriniň we hojalyklarynyň harby operasiýalarynyň netijesinde weýran edilenligini aýdýarlar. Olar kadaly durmuşa dolanmak üçin hökümetden ýardam soradylar. Sankt-Peterburg şäherinde aktivistleriň kiçi topary Ukrainadaky konfliktiň iki tarapynda hem helak bolanlaryň hatyrasyna matam tutdular. 29-njy ýanwarda geçirilen çärede aktivistler parahatçylygyň hatyrasyna şahirlaryň we felsepeçileriň işlerini okudylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.